Türkmenistanyň migrasiýa gullugy Nurýeldi Halykowyň ýurtdan çykmagyna möhletsiz gadagançylyk girdi diýip Türkmen News neşri ýazýar. 30 ýaşly Halykow gararsyz neşir bilen hyzmatdaşlygy sebäpli Türkmenistanda 4 ýyl türme möhletini başdan geçirip geçen ýylyň iýun aýynda boşadylypdy. Halykowyň ýurtdan çykmagyny gadagan etmek bir kanundur. Ýöreti gulluklar ony erkin hereket etmek hukugundan we kadaly işlemek hukugundan mahrum edýär we şeýlelik bilen ony jurnalistika işine mejbur iterýär diýilip neşriň 10 martda çap eden habarynda Nurýeldi Halykowyň Türkmenistanyň prezidentina kanuny hukuklaryny goramak haýyşy bilen ýüz tutanlygy aýdylýar. Halykow ýylyň başyndan bäri Türkmenistany terk etmäge tinançýar. Türkmen News odalky habarynda 10-njy ýanwarda Halykowyň Dubaýa uçup şol ýerde mehmanhörlük budagynda işlemekçi bolanlygyny habar beripdi. Ony işe çagyran kompaniýa iş wizasy bilen kömek edipdir we uçar biletini töläpdir. Emma Aşgabatyň aeroportunda Halykowy birnäçe sagatlap sakladylar we aýratyn otogda sorak etdiler. Netijede oňa ýurtdan çykmaga ruhsat berilmändir. Türkmen Newsyň habaryna görä 17-nji ýanwarda Halykow migrasiýa gullugyna resmi hat ýazypdyr. Gulluk şol haty 1-nji fevralda alyp 10-njy fevralda Halykowy gelmäge çagyrypdyr. Girilgede telefonyny goýmagy haýyş etdiler we ol ýerden goşmaça maglumat ýygyna başladylar. Anketa daşary ýurtlara seýahatynyň taryhyny soradylar. İşgär doldurulan resmi namalary başlygyna eltdi. Soň bolsa başlygyň özüniň aşak düşjekdigini aýtdy. Ýöne 40 minutdan soň işgärler başlygyň gelmejegini aýtdylar we 7-10 güniň içinde habar berilejegini bellediler diýilip neşriň maglumatynda bellenýär. Halykow elinden aldan telefondaky käbir saadlamalarynyň üýtgenligine üns beripdir. Şol wada berilen duşuk we onsodan gullugyň ygtyýaryndaky maglumatlary ýygnamak diňe bir bahana bolup işgärleri hakykatdan gyzyklandyrýan zat telefondaky maglumatlar diýip Türkmen News ýazýar. Neşriň belleýişi ýaly 10 martda Halykowa hiç hili jogap gelmändir. Mundan başga da resmi guramalaryň raýatlara jogap bermek möhletleri Türkmenistanyň administrativ proseduralary baradaky kanunyň 20-nji maddasynyň 2-nji bölüminde ýörite kesgitlenýär we bu adaty ýagdaýlarda bir ay we arza berije öňünden habar berilen ýagdaýynda 45 gün bolmaly diýilýär. Neşir Halykowyň daşary ýurda gitmegini çäklendirmek üçin kanuny esaslaryň ýokdugyny belleýär. Migrasiýa kanunynyň 30-njy maddasynda Türkmenistanyň raýatlaryna ýurtdan çykmak üçin wagtlaýyn çäklendirmeleriň esaslary görkezilýär. Ýöne Nurýeldi Halykowyň ýagdaýy şol meseleleriň hiç birine de gabat gelmeýär. 7 martda Nurýeldi Halykow prezident Serdar Berdimuhammedowa hat ýazypdyr we ondan kanuny hukuklaryny goramagy haýyş edip şeýlehem baş prokuratura ýüz tutupdyr. Nurýeldi Halykow 2020-nji ýylyň sentýabr aýynda galplykda aýplanyp 4 ýyl azatlykdan mahrum edilipdi. Ýöne adam hukuklaryny goraýjylar jurnaliste garşy suwut işiniň toslanyp taplanlygyna ynanýarlar. Ol bütün dünýä saglyk guramatynyň wekilleriniň koronavirus pandemiýasy wagtynda Türkmenistana baran agzalarynyň suratyny Türkmen News neşrine uğradandan soň tutsak edilipdi. Halykow türmeden boşadylandan soň birnäçe aýlap bejer galdy we bu döwürde daşary ýurt pasportyny alyp daşary ýurda gitmek üçin resmi namalaryny ýygnamagy başardy. Geçen ýylyň ahyrynda Halykow Dubaýda mehmanhörlük budagynda iş tapypdyr. Ol bu urdan 2017-nji ýyldan başlap 2020-nji ýylda tutsak edilýänçä işläpdir. Türkmenistan öz raýatlaryny halkara uçarlaryndan düşürmek we olara daşary ýurtlara seýahat etmegini esassyz gadagan etmek bilen tanalýar. Häkimetler tarapyndan ygtybarsyz hasaplanýan türkmen raýatlary ýurtdan çykmakda has uly kynçylyklara duçar bolýarlar. Ukrainanyň öten ýyjy Moskwa we Moskwa sewitine eden hüjümünde azyndan 3 adam öldü. Pilotsuz uçurlaryň amala aşyran uly göwrümli hüjümlerinde ýaşaýyş jaýlaryna we infrastruktura zeper ýetdi. Bu waka Washingtondan we Kiýewden gelen diplomatlaryň urşy besetmeň ýollaryny gözlemek üçin Saud Arabistanynda ýokary derejeli duşu geçirip başlamazyndan sanlyja sagat öň boldy. 11-nji martyň başynda amala aşyrylan hüjümler Ukrainanyň Rus paýtagtyna eden iň uly pilotsuz uçur zarbalary boldy diýip Russiýanyň saglyk ministrliginiň resmisi Aleksey Kuznetsov wakada 20 adamyň şol sanda 3 çağanyň yaralanandygyny aýtdy. Et ammarynda 2 işçi öldü. Moskwanyň gün ortasynda ýerleşen Domodedowynyň häkimi Yevgeniy Hrustalewa
Telegramda çap eden maglumatynda hüjümde yaralanan 3-nji adamyň keselhanada ölendigini aýtdy. Russiýanyň Gorunmak ministrligi ýurt boýunça Ukraina tarapyndan uçurulan pilotsuz uçurlaryň jemi 337 sansynyň urulup ýyklandygyny, olaryň 91 sansynyň Moskwany nyşana alandygyny aýtdy. Soňky hepdelerde Russiýanyň çägine edilen ilkinji uly hüjüme pilotsuz uçurlaryň anyk näçesiniň gatnaşandygy belli däl. Bu ulu göwrümli hüjümler Birleşen Ştatlaryň we Ukrainanyň ýokary derejeli resmileriniň Ukrainadaky söwüşi nädip soňlamalydygy barada gepleşikler geçirmek üçin Saud Arabistanynda duşuşmaga taýýarlyk görýän mahaly boldy. Soňky günlerde Russiýa söwüşiň töweregindäki diplomatiýanyň güýçlenmegi bilen Ukrainanyň infrastrukturasyna we raýat nyşanalaryna garşy hüjümlerini güýçlendirdi. Yerli ýaşaýjylar tarapyndan Moskwadan we onuň töwereginden yerleşdirilen, ýöne tasdiklanmadyk suratlarda we videolarda pilotsuz uçurlaryň ýaşaýyş jaýlaryna zarba urandygy görkezildi. Ukraina bu hüjümleriň jogapkärçiligini öz üstüne almady. Ýöne Ukrainanyň Milli Aviasiýa Uniwersitetiniň muallimi Maksim Yali Azatlyk radiosynyň Amerikanyň sesi bilen hyzmatdaşlykda dolandyrýan rus dilindäki Nastoyaşye Vremya gullugyna beren interwýusunda ýary giýje edilen hüjümleri Saud Arabistanyndaky gepleşikleriň öňü syrasynda Kiýewden aýdyň signal hökmünde düşündirip boljakdygyny aýtdy. Mälim bolşýaly Ukraina tarapy öz mailnamasyny öňe sürdi. Howada we deňizde ok atışygy besetmek. Şeýdip Russiýanyň şeýle formatda ok atyşyň besedilmegine razylyk bermegi üçin şeýle hem Ukrainanyň pilotsuz uçurlary bilen köpçülikleýin hüjümleri şol sanda Moskwanyň ýaşaýjylary üçin gaty duýgur bolup biljek Russiýa Federasiýasynyň paýtagtynda da amala aşyrmak ukybynyň bardygyny görkezmek üçin öz mümkinçiliklerimizi howada görkezdik diýip Yali aýtdy. Russiýanyň Daşary işler ministrliginiň metbuat sekretary Mariya Zakharova hüjümleriň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Feridun Sinirowlunyň Moskwa eden saparynyň öň ýanyna gawat gelendigini aýtdy. Zakharova Sinirowlunyň Rus paýtagtynda pilotsuz uçuryň urulup ýyklan ýerine eltiljekdigini hem bellidi. Ukraina Telegram kanallary Moskwa sewitiniň çäginde partlamalaryň tasdiklanmadyk videolaryny ýaýratdylar. Moskwa sewitiniň gubernatory Andrey Vorobyow urulup ýyklan pilotsuz uçurlaryň galyndylarynyň Ramenskaýadaky bir ýaşaýyş jaýynyň üstüne hem gaçandygyny, azyndan 7 kwartira zeper ýetendigini aýtdy. Moskwa şäheriniň häkimi Sergey Sobyanin Telegram kanalynda çap eden maglumatynda howa goro güýçleriniň Moskwa tarap barýan 70den gowrak Ukrain pilotsuz uçuryny ýok edendigini habar berdi. Ol urulup ýyklan pilotsuz uçuryň galyndylarynyň Domodedovskaya köçesindäki ýaşaýyş jaýynyň üçegine zeper ýetirendigini hem tasdiklady. Hüjümler Moskwanyň esasy howa menzillerindäki howa gatnawyna hem täsir etdi. Russiýanyň federal howa gatnaw gullugy Sheremetyevo, Zhukovski, Domodedovo we Vnukovo howa menzilleriniň pilotsuz uçurlaryň hüjümleri sebäpli işini wagtlaýyn towtadandygyny habar berdi. Moskwanyň demir ýol gullugy howa menzilindäki Domodedovo wagzalynda demir ýol infrastrukturasyna zeper ýetendigini tasdiklady. Bu aralykda Ryazandan gelen habarlar Diagilova harby howa menziliniň nyşana alınandygyny görkezýär. Bu aralykda Ukrainanyň howa gorunuş güýçleri 11 martda ýaýradan maglumatynda ötön giýje Russiýanyň Iskander M ballistik raketasyny we 79 sany pilotsuz uçur hüjümini üstünlükli ýyza serpikdirendigini mälim etdi. Birleşen Ştatlaryň we Ukrainanyň ara gatnaşyklaryny pete gaçyran Aktamdaky çekilişiklerden soňky ýanglar ýangy gowşap başlady. Ukrainadaky söwüş täze bir öwrülüşik nokodyna barp ýetdi. Emma bir ýurt Saud Arabistany parahatçylyk gepleşikleri üçin potensial merkez hökmünde öňe saýlandy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 10 martda Riyad şäherine baryp aýlyk padşahlygynyň de facto hökümdary Saud Arabistanyň şahzadasy Muhammed bin Salman bilen duşuşdy. Ukrainanyň prezidentiniň
bu sapary Birleşen Ştatlaryň we Ukrainanyň resmi toporlarynyň arasynda 11-nji martda Jiddede başlanjak gepleşikler üçin esas döretdi. Gepleşiklere gatnaşjak Ukraina delegasiýasyna Ukrainanyň daşary işler ministri Andrey Sybiha, Zelenskiýiň baş sekretary Andrey Yermak we Gorunluk ministri Rustem Umerov girýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Marco Rubio Jiddede barar. Döwlet departamenti onuň Ukrain kardeşleri bilen duşuşyklardan başga da Saudi Arabistanyň şahzadasy bilen hem duşuşmagyna garaşylýanlygyny aýtdy. Saparyň öňü sirasynda eden çykyşynda Zelenskiy diplomatik frontda köp işi wada berip, öz toparynyň Trumpyň administrasiýasy bilen dürli derejelerde işleşýänligini habar berdi. Mesele düşnükli, mümkin boldugyça gysga wagtda parahatçylyk, mümkin boldugyça ygtybarly howpsuzlyk diýip Zelenskiy Ukraina konstruktiw çemeleşmäge doly ıgrarly diýdi. Zelenskiýiň 28 fevralda Aktamda Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump we vice-prezident J.D. Vance bilen bolan dünýäni haýran galdyran we Ukrainanyň diplomatiýasyny oňoýsuz ýagdaýa goýan katastrofik duşukdan soň bu gepleşikler ılalaşyk dili bolup durýar. Şol ýygnakdan soň Trumpyň administrasiýasy möhüm aňtaw maglumatlarynyň akymyny duruzmak we Birleşen Ştatlaryň harby kömegini wagtlaýyn toktatmak bilen Ukrainany jazalandyrdy. Ýöne şondan beri Trump parahatçylyk gepleşikleriniň geljegi barada optimistik pikirde. Meniň pikirimçe ahir soňy belki-de uzak geljekde däl, bu hepde Saudi Arabistanyň gaty gowy netijelere eýe bolarsyňyz diýip Trump metbuat üçin beren tesbirinde aýtdy. Potensial gepleşiklerde Saudi Arabistanyň roly Birleşen Ştatlaryň we Ortiýetiň diplomatik wekilleriniň fevral aýynda Ukrainadaky söwüşi bet etmek barada gepleşikleriň birinji tapkyryny geçiren wagtynda ünsi çekdi. Şol maslahatlar Washington bilen Moskwanyň arasyndaky sowuk gatnaşyklaryň bir neme maýlamagyna wada berdi. Iki ýurt diplomatik gatnaşyklaryny dikeldip başladylar. Şol gepleşiklerde Ukraina üçin orun berilmedi. Bu Kiýewde we Ýewropanyň paýtahtlarynda Birleşen Ştatlar bilen Ortiýetiň ukrainleriň arkasyndan şertnama baglaşmaga synanýanlygy barada alada döredipdi. Emma Aktamdaky waka Trump bilen iş salışmagyň gaty şahsy işdigini görkezdi. MBS baş harplary bilen giňden tanalýan Saudi Arabistanyň miras düşer şahzadasy Birleşen Ştatlaryň prezidenti bilen ütköşük ýakyn gatnaşykda. Bir misal Trumpyň ýanwar aýynda işe başlanandan soň jaň eden ilkinji daşary ýurt lideri Saudi Arabistanyň şahzadasydy. Şonda miras düşer şahzada Trump'a ýakyn 4 ýylda Birleşen Ştatlary 600 milliard dollar täze maý goýumlaryny goýmagy planlaşdyrýanlygyny habar berip deşeli hem Trump ýakyn hepdelerde Saudi Arabistanyny barmak planyny yglan edipdi. Emma Saudi Arabistanyň şahzadasynyň başga da bir möhüm gatnaşygy bar. Onuň Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin bilen köpden bäri dostlugy. Ortiýet bilen Saudi Arabistany soňky ýyllarda esasanam OPEC goşmak, newit öndürmek şertnamasy arkaly ýakyn hyzmatdaşlygy ýoly goýupdy. Saudi Arabistanyň şahzadasy Putiniň hormatly mehmany boldy. Esasanam ol 2018-nji ýyldaky dünýä çempionatynyň açylşynda Kremliň lideri tarapyndan kabul edildi. Şeýlelik bilen şu hepde aýlyk padşalygynda diplomatiýa oýuny barýarka munyň Saudi Arabistanyň şahzadasynyň ussatlyk oýuny bolup biljekdigini hem ýatdan çykarmaly däl. Saudi Arabistany köpçülikliň habar beriş serişdeleriniň ünsünden sowa sowda şertnamalaryny baglaşmaga şert döredip biler we öz gezeginde miras düşer şahzadasynyň halkara gatnaşyklaryna täsirini görkezip biler. Kiýew, Washington we Moskwa konflikti anyk çözgüt bolmazdan potensial parahatçylyk tapkyryna taýynlyk görkezýärler. Ýöne şu hepdeniň duşuklary Saudi Arabistanyň şahzadasy Mohammed bin Salmanyň täsirli araçy hökmündäki pozisiýasyny görkezýär.